Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 28-nji iýuly Azat Türkmeniň dünýä habarlarynyň nowatdaky sany. Odalam habar ertdik ýene bir gedek ýatladýas, ýagny Azat Türkmeniň dünýä habarlaryny biz mundan beýle bir meňdeşirek temalara degişli täzelikleri, aýratyn täzelikler gepleşi hökmünde berip durarys. Täzeliklerin video ýazgylarynyň daşky suratlary meňdeş bolsa-da olan her sanynyň ýokardaky burçundaky nomerden we videonyň aşagyndaky nomerden siz olaryň çäderäklerini we köneräklerini teljerip bilersiňiz. Inni habarlamada geçýäs. Bu gedekki habar gepleşigimizde biz Türkmenistana tarap açylyp ýetişmedik ýoluň täzeden ýapylma kopy ýakynda Türkmenistanyň raýatlaryň Istanbulyň aeroportunda tutulan adaty bolmadyk ulygeremdäki galmagaly Yurda gitmek isleýän raýatlamada Türkmenistanyň diplomatik edaralarynyň hödürleýän käbir bürokratik we korrupsiýon çykalgalary we käbir beýleki wakalar baradaky gysgaçyk syýynlarmy dinlärsiňiz. Başda habarlaryň gysgaça mazmuny. Kabide garşy çäreleriň ýene güýçlendirilip başlanan bir wagtynda käbir ýurtlarda maýmyn mama keseli diýilýän bir çäde bela peýda boldy. Ýöne näme üçindir onuň aly we homoseksualistlaryň arasynda duş gelýänligi aýdylýar. Soňky wagtlar Istanbulyň aeroporty Türkmenistan raýatlaryň ahyny ala we nägilelik meýdanyna öwrüldi. Bu wakalar türkmen häkimiýetleri üçin çynnyka duýduruş bolup bilermi? Türkiýede ýaşaýan türkmen blogeri Farhat Durdiýew Türkmenistanyň konsullugynyň we ilçihanatynyň korrupsiýon jenaýetçiligini görkezýän käbir faktlaryň üstüne açdy. Türkiýede Türkmenistan raýatlaryň gowy galmagalynyň artýan bir wagtynda Türkmenistanyň Ankaradaky ilçesi wezipesinden gitdi. Raýatlaryň turýan gowaklary ilçiň başyna ýetäýdimi? Türkmenistanyň diplomatlar käbir raýatlary Eýranyň üstü bilen Türkmenistana ýollap başladylar. Bu täzeçilik häzirki problemlere çözgüt bolup bilermi? Inni şuwa käbir beýleki täzelikler baradaky giňişirek maglumatymyzy dinleýän. Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň işgärlerinden inni koronawirusa garşy 4-nji sanjymyň talap edilip başlananlygy hemde hökümetiň hem şu öňdäki haýdan başlap ýurtda ýok diýilip hasaplanýan Covid teseline garşy çäklendiriji çäreleri ýene gaýtadan berkidip başlamaklygy planlaşdyrýanlygy hakynda maglumatlar gelip goşýar. Şu arada Türkmen News we Azatlyk Radio öz saytlarynda maglumat berdiler. Türkmenistanyň içindäki hususan saglyk budagynyň öz çeşmelerine salgylanyp berýän maglumatyna görä, indi şu geljek awgust aýyna koronawirusa garşy diýilip odalan giýerilen çäreler ýene-de şu öňkülügine getirilmek mümkinlik garaşylýar. Maska düzgüni hem adamlaryň öz aralaryna ýa-ni distansiýa saklamak ýaly düzgünleri berkleşdirjek diýilen ýaly maglumatlar bar. Indi bularym näme şunu diýerler, hamala ýene Türkmenistanyň içinde şok ýa-ni wirusyň ýaýramak howpy güýçlenilmişin. Hakykatdan bu çäklendirme giýerlermi? Hakykatdan bu bolajak datmy? Bu hakykatdan bolajak da sebäbi odalky gepleşiklerimizde de duýdurduk. Şol ýa-ni maska düzgüni açyk howada ýa-ni daşarlarda ýatyrly, aý näme edildi diýip bir goşudulan ýaly edildi, käbir çäklendirme düzgünleri. Ondan şonda atawatan ýaly hökümete tarapdar käbir jarçylarym aýyn haýy goşdan bilen Türkmenistan bilen hökümetimiz uçar howa gatnawlaryny artdyryp başlamakçy hemme ýurtlara diýilen ýaly bir umyt berji çykyşlar etdiler da şo taýdan şo jarçylar bolyn. Men şonu da duýdurupdym. Bularyň ýuwaş-ýuwaşdan açýan şalar güýdüler. Güýdüň gelmegi bilen mene dümek sedony başlar. Dümek sedonyň başlamagy bilen medisina pudagyny bu pandemiýa howsuzlygyny arttırmak isleýän güýçler üçin bahana köpeler. Şolara mana şonu dümek bahanalar ýene-de karantin şäherlerini güýçlendirirler diýdim. Ana şolam şu aýdyşym ýalamyna bolup urady. Men bunu näme esaslanyp aýdýan ine şolar ýaly hokkolar neçe günwata ýurtlaryna ýam çykarylyp başlandy. Ýene-de güýdüň golaýlamagy bilen günwata ýurtlaryna da biziň hem ýaşap oturan ýurtlarymyň saglyk pudagyny jogap berýän resmiler eýam adamlary psikolog taýdan taýýarlap başladylar. Şoň üçin adamlar umyt etmeýän, buňa soň geler diýip
Oň soňy geljege meňdanok, oňam näme meňdanok sebäbi bularyň täk şu dantlar gurnap beren güýçler öz öňde goýan planlaryny ýerine ýetirmediler. Beýdemek bilen men nämäni gödüňde tutýan, beýdemek bilen men bütün dünýäň ilatyny tanjymdan geçirmek planyny bularyň täk dolup bilmediler. Şoň üçin şol maksatlaryna ýetýän şäler bular dünýä jemgyýetçiligine alar bermeklerini goýmarlar. Dümek sezonynyň bolýan wagtlary olara bahana var. Sebäbi bilşiňiz ýaly ozalam men duýdurdum, statistikada salgylanyp, Covid dilen at dilen bu döredilen belan şägine dümük keseli bütününe dilen ýaly ýitip gitdi. Ony saglyk buğdoynyň resmileri statistikany salgylanyp aýdýarlar. Dümük asla ýitdi diýerler. Dümük näme üçin ýitdi ýa sebäbi men Amerikan Demirgazyň Amerikan bir giden universitetleriniň geçiren barlyklarynyň netijelerini de salgylanyp men resmi maglumatyň esasynda da görkezdim size. Sebäbi galapin ýagdaýda şu dümök keseli bilen kesellen adamlara da Covid diagnozy goýulýar. Şular ýalpasy buzurlugam dowam edip dur. Bulan suud edilen zat, emma buňa garşy gynansak da häzirki wagt şäherä görüp bolanok. Covid'e garşy şäherleriň güýçlendiriljekligi barada berilýän bu duýduruşlaryň fonuny 23-nji iýulda bütün dünýä saglyk guramasy maýmyn mama keselini tutuş dünýä boýunça adatdan naşary alada derejeli ýagdaý diýip elan etdi. Birleşen ýa-ni bütün dünýä saglyk guramasynyň soňky maglumatlaryna görä may aýyndan bäri dünýäň 70'e gola ýurdunda bu kesellerni adamdan 16 miňe golaýdygy hasap alınıpdyr. Ýödüňizi gödüňe getirip görüň. Tutuş dünýä boýunça şo kesellerni adamdan sany bary ýogy 16 miňe golaý. Ödem bilşiňiz ýaly bu maýmyn mama keselli diýen kesel bir üýtüşkur uly howply keseller öz Lukmanyň medisina urundan bilermenden hem tasdiklamagyna görä gaty uly saglyk üçin bir uly howpy ýok. Ýöne şonda da görüşimiz ýaly bütün dünýä saglyk guramasy diýilýän gurama şona minni öz bolşy pandemiýa hökmüne elan etjek bolýar. Ödem biz geçen gepleşikmizde Covid bilen baglanyşykly taýýarlan gepleşigimizde de biz ýatladypdyk. Bütün dünýä saglyk guramasynyň odoldan gelýän ýöreligine görä, kriteriýasyna görä, ölçegine görä islenlik bir ýurtda haýsydyr bir keseli epidemiýa diýip elan etmek üçin şo keselliň bir wagtyň özünde kesellän adamlaryň sany adamdan 5% bolmaly, ilatyň 5%-ni warat etmeli. Şo hatda Covid bilen baglanyşyklar şo bolmady, hiç bir ýurtda bolanda däl. Ol epidemiýa diýdik, ol ýurt derejesinde. Emma dünýä derejesinde, global derejede pandemiýany elan etmek üçin hem şolar ýaly ýa-ni epidemiýa derejesi bir näçe ýurtda ýüze çykmaly. Ýani ilatlarynyň adamdan 5% bir wagtyň özünde şol kesellerni ýagdaýyny onu global derejede pandemiýanyň ýüze çykanlygy elan edip bilinýär. Emma şu talaplaryň özem hiç bir wagtda ýerine ýetirilmedi. Inni buň üstesine ýene täze bir zat oýlanyp tapylanyp olam maýmyn mama keselliği wagtlandyrylýar. Inni şundan pandemiýa ýasajak bolmak synanyşyny görýäs. Şoň üçin hem häzir ýene de adamlary howsala salmak tendensiýasy görünýär. Eger şu bilkaslaýan edilmeýän bolsa, onu tutuş dünýä boýunça bary ýogy 16 miň tane adam kesellän bolsa, şo bir kesel bilen welem bir ýurtda da tutuş dünýä boýunça onu näme üçin bütün dünýä saglyk guramasy tutuş dünýä boýunça adatdan naşary alada derejeli ýagdaý diýip elan edýär. Belli spesialistler, medisina urunlarynyň spesialistleri şolary ýaly elan etmek üçin esatyň ýokdugyny aýdýarlar. Inni ýene bir bu keseliň bir aýratyn tarapy, ýani şu maýmyn mama keselliği adlandyrylýan keselliyanyň aglamasynyň köplençi ýagdaýda homoseksualistler arasynda duş gelýänligi bellenilýär. O barada da CNN habar agentligi kanaly, telekanaly şol ýurdun Birleşen Ştatlaryň saglyk ministrliginiň maglumatlaryna salgylanyp şunu habar berýär. Näşde görüşimiz ýaly monkeypox is on the rise in the LGBT community. Ýani şu maýmyn mama keselliği kesel şu LGBT toporlarynyň degişli adamlaryň arasynda köp duş gelýär diýär da. Şola mine ştaýda şoňa bagyşlanyp ýörükde makala ýerleşdirilipdir. Şunda da esatanam şol homoseksualist erkek adamlaryň arasynda şu kesellemek tendensiýasyny güýçlüligi bellenilýär.
Bunu ören täsin bolup görünýär. Soraw dörediýän bolmagy mümkin. Köp dinleýijilerde homoseksualizm bilen bir maýmyn mama keseliniň nähil dahyl bolup biler diýip bunu näme bilen düşünýärler diýip soramaklar mümkin. Şoňa da anyk jogap ýok. Spesialistler tarapyndan ýa-ni Birleşmiş Ştatlaryň Saglyk Ministrliginden buna takip jogap beren ok. Ona ýa-ni homoseksualistler onu bir maýmynlar bilen jynsyk gatnaşyk edip şolardan getirýär diýip sebäbi odal başda bu keseliň wirusy maýmyndan ýokuşupdyr, maýmyndan geçipdir diýip adamlara geçipdir diýip hasaplanylýar. Ýöne şoňa anyk jogap ýok. Ýöne şol beýleki bir tendensiýa seretde onu eger bir hakykatdan homoseksualistleriň arasynda köp duş gelýän bolsa, onu homoseksualizmiň köp ýerinde de şol keseli has güýçli bolmaly. Ine şoňa manna kartasyna serederiň, bütün dünýä saglyk goramasynyň şu düzen kartasy, ine şu maýmyn mama keseliniň iň köp ýaýran ýurtlary, ine şu gyzyl renk bilen görkezlen. Diýmek onda inferiýas bolan bolar nähil ýurtlar bolup çykýar. Bolar nähaky şu dünýäň günwataryň ösen döwletleri diýilen ýurtlar, esasan Ýewropa ýurtlary, ösen demokratik ýurtlar diýilen, ondan demirgalyk Amerika, olam hususan Amerikan Birleşmiş Ştatlary bilen Kanada, biram Awstraliýa. Görüşmede ýalyna günwataryň iň ösen demokratik ýurtlary diýilen ýurtlarda şu maýmyn mama keseli köp duş gelýän eken. Olam beýlek tarapdan hem nämen görkezýär? Diýmek, esasy ýaýraýan toporlarym, adam jemgyýetiň toporlarym şol homoseksualistler bolsa şo keseliň ýaýraýan toporlar. Diýmek, onda şuňa göre nämen görkezýär? Şolar ýaly adgynçylygyň, ýagny homoseksualizmiň iň köp ýaýran ýurtlarynyň şolardygyny görkezýär, şu baglanşygy görkezýär. Şolar ýaly öz bolşy bir kanunlar aklygy görýär. Diýmek, onda beýleki ýurtlardaky adamlar şo keselden goranjak bolsalar, diýmek nähil şären görmeli. Öňü bilen onda maýmyn bilen ýatyp durýan erkek adamlardan daşyrak durmaly bolýar. Ýa-ni statistika teretsek hemem erkek bilen ýa-ni ýatyp durýan erkeklerden hem birazjyk daşyrak durmaly bolýar. Eger şo kesellemejek bolsak. Maýyň ahyrynda Türkmenistan bilen käbir daşar döwletleriň arasyndaky ýolagçy uçar gatnawlarynyň ýola goýuljakdygy barada elan edilen täzelige garamazdan uçar howa gatnawlary kadar ýola goýulmady, ýene ýola goýulanok. Muňa üstesine de ýa-ni gaýdyşymyz ýaly täzeden ýene de awgust aýyndan başlap koronawirusa garşy çäklendirme çäreleriniň güýçlendiriljektigi hemen buňam ýa-ni ýaly howa gatnawlaryna da ýene de ýarama täsirini ýetirjekdigi barada da maglumatlar peýda bolup başlady. Muňa edem daşary ýurtdan Türkmenistana dolanmak isleýän biziň raýatlarymyzyň arasynda da aladan artdyrdy. Netijede näme boldy? Soňky günlerine şo jagada bar bolan uçurlarym, hatda charter uçurlarym inni gatnamaklaryny betjekmişin diýilen ýankyal gurrunyň ýaýramagy netijesinde adamlar aeroportlara alyp başladylar. Esasan Türkmenistan raýatlaryň köp jemlenen ýeri bolan Türkiýede bu aýratyn bir häsiýete ýe boldy. Esasy bolan zat şol 21-nji iýulda İstanbulyň aeroportuna ören köp Türkmenistan raýatlar jemlenýär. Şo taýda käbir şaýatlaryň aýtmagyna görä adamdan 1000 tegeregin biziň raýatlarymyz şo taýyp barıp öz nägeliklerini ma'lum edipdirler. Öňü bilen öýleriniň ýurda gaýdyp barmak isleglerini ma'lum edýärler o taýda. Üstesine de şo taýda şowun 40-dan ugrak adam şo taýdaky şu görýän kassaňyzdan bilet kassasyndan şoň bilet alypdyr diýerler. Şolara näme goýunça ýörüýte sana goýunça berilipdir diýerler. Ondan ýene bir nägililik döreden şo bilet alanlarynyň soňum testden geçenlerini şo taýdak şo 40 adamyň beýaşetinden adamlar beýaşetinden hamana şo Covid tapylypmyşyň şo pozitiv netije görkezden üçin olary o Türkmenistana gitmeli diýerler. Bilet alanlarynyň soňum orgullarym biletlerini ýynda tapşyrjak bolanlaryna da şol biletleriň bahasynam olar dol gaýtaryp bermeýändir şo. Bulam şo hemä şo ýank biletleri alan adamlarda gaharga da hem tegereginde şo zatlara şaýat bolup duran adamlarda da gaharga da derejä üstüne biletleriň ýetmezçiligi, uçurlaryň ýetmezçiligi ine görýän şo taýda şo dargatjak bolýarlar da. On Türkiýanyň polisiýa güýçleri gelip şo taýda adamlary garanjaran edip itekleşdirip dargatjak bolýarlar. O taýda durmagy adamdan haky bar. Şu gün şular ýaly toporlanşyga esasy itergi beren zat şol uçurlaryň şo jagada bar bolan uçurlaryň ýatyryljakdygy hakynda gurrun bolupdyr. Olam şo ýanky pandemiýa garşy çäklendirme çäreleriniň güýçlendiriljakdygy bilen baglanşdyrylýar da. Ondan şular ýaly köpçüliklerin çäreler
Türkmenistan hökümetine hiçbir täsir edýärmi? Bir şo taýda bir reaksiýa barmy diýlenim sonra ýüze çykýar. Şo belli bir derejede täsir edýänem ýaly. Sebäbi 17-nji iýulda ine ýanky bolan gowukdan öň ýaly 17-nji iýulda da ýene de bir şulaň edilşler ýalyrak bir meçhurde olmasa taýda bolmasa da bir 500 töwerek adam şo taýda barıpdyr, ýene de aeroporta barıpdyr, ýene de şol myş-myş ýaýraýa. Anha şunu ýaly charter uçary geljek. Artık maç biletlerin peýda bolmagy mümkin dip. Ondan şo baslyk şo näme üçin ýüze çykýar. Konsulluğun haramzadalary näme diýe? Ätiýaşdan barsaňyz diýe gitmedikler diýe burdan niýe odalky ýazylanlar gitmese diýe bilet alanlar gitmese şolaň biletlerinden size bermäge mümkinçiligimiz bolar. Şoň üçin ätiýaşdan baryň diýe. Indi bular näme üçin beýdi? Bar ýok, birden bir tane adam galaýanna da şolaň biletini köýdürmejek bolup. Yani konsulluğun işgärleri şonu nobatda ahir başga bir adamlara satmak üçin adamlar şu yankiyaly garan-jaran ýagdaýa salýarlar. Netijede biziň hem adamlarymyz gynansak da bir maliýaly bolup süsdürilişip şo taýdyk ýüzlerçe bolup barýarlar. Şo biletin özlerine ýetdirmejekdigine düşünäýmeler. Şo taýda bolýa 2 tane bilet galany bilenem. Şo biletler teň maňlaryna ýazylan däldir, olar berseler hem öňe bilen sanawa ýazylan adamlara berirler. Ýa şo taýda ne köpden bäri garaşyp oturan näçe adamlar bar, maýa adamlar bar. Şolara berdirmeli ora. Onuň barýarlar bilet yok. Gitmeliler gidýär. Adamlaram gahary elýär. Hiç kimde bilet ýetdiren ok. Düşünükli zat gaharyň geljek bolsa onsa da gelmeli. Edil şowun gelmeli, ama da gelmeli o taýda. Uçurýar wa. Näme üçin kadalyk uçur ýola goýlanak Türkmenistanyň milaty dolu şo taýda Türkiýede. Ondan bu taýda ýanky baran adamlar gowukdyryp başlaýarlar. Ýanky konsulluğun wekillerinden biri bardyr. Merdan näme şo taýda bir haramzada bar ýa-da dama şo taýda fütürlüp. Şoňa hüjüm edýärler, baňa gyýryp başlaýarlar. Olam diýen netdir bilen ok. Netijede o taýdan Türkmenistana jaň edipdir näme Türkmenistanyň şo bolan gowuky eşitip gyssaly ýagdaýda ikinji bir charter uçaryny uğradypdyrlar, ýollapdyrlar. Şoň ikinji bir uçar gelip öýlen şo taýdaky adamdan 200 nowalaýyny ýene de äkedipdir diýilen maglumat bar. Ýöne şonuň täk bir tasdikledip bilemdik. Şu bolan waka şaýat bar bolsa gaýrat ediňde bir de maglumat beriň. Indi Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýeden Türkmenistana dolanmak meselesindäki şu günkü bar bolan şu kynçylyklardan, problemlerden bir çykalygy hökmüne soňky günler indi bizdäki bar bolan maglumata görä Türkmenistanyň şu Istanbuldaky konsullugy raýatlara bir täzeçe bir ýol teklip edip başlapdyr. Olar nämeden ibarat? Olar ýene de goşmaça sanaw diýýärler, ýa-da uçara sanaw diýýärler. Indi şol mikroawtobuslara yerleştirip şolary Eýrana uğradýarlar. Eýrandan hem Saragatyn üstülen Eýran Saragat Türkmenistan terhediniň üstülen hem ýa-da Türkmenistana geçirýärler bular. Indi buň üçin hem bu hyzmatam $400 durýar diýerler. Şo arada da Kronika Türkmenistan neşri ýakynda maglumat berdi. Indi şoň üçin hem ýörüte konsulluğa baryp adyň ýazdyrmaly diýerler. Üstesine de dokumentin tapşyrandan soň şol Eýranyň wizasyny alyp berýänçe onuň konsullugyny öýde alyp berýär diýe garaşmaly bir hepde 10 gün ýaly. Ondan şo garaşandan soň şo wizany eliňe alandan soň ondan uğradylýan mikroawtobuslaryň haçan gidýänligi hakynda maglumat berilýär, şolaň tertibi hakynda. Onuň şol saňa bellenen gün bellenen möhleden şo taýyk barmaly ýerine barýan minmeli mikroawtobusy minibem şol mikroawtobus bilenem Eýrana gidýän, Eýranyň üstü bilenem şol Saragatdaky terhet geçelgesine eltilýär diýe. Şolam soňky wakalaň biri, soňky täzelikleň biri. Indi ýöne öz başyna wiza aljak bolup Eýranyň ilçehanasyna baranlar bar eken, Istanbulda, Ankarada ýöne öz başyna baran Türkmenistan raýatlara wiza bermeýändirler. Bizdäki maglumata görä näme üçin şol koronavirus howpy bilen baglanyşykly bar bolan aladalar sebäpli bir häzir ýurduň içine daşar ýurt raýatlaryny göýerim dok diýilen ýaly bir bakan edipdirler. Ýöne näme üçindir konsulluk goşulyp pasportyny konsulluga beren ýagdaýynda näme üçindir Türkmenistanyň konsulluga taňa alyp berýär wizany. Ýöne gönden özüň öz başyna baranda da berilen ok diýerler. Şoňadan bir hili 200 siýasat ýaly bolgandyr Eýranyň ilşanasy tarapyndan alınıp barylýan bir siýasatyň bir geň zat. Ýöne şu arada da
Tynanşyp bilerseňiz, ne şu täzelik hakykatdanam bar. Eger juda şunu ýaly kıyınçylyk çekip gidip bilmän oturan bolsaňyz, barıň da şol Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna şu Iranyň üstü bilen gitmeklik üçin ýazylyň, şoňa ýüz tutun han nähil bolýaka. Şol çykarga berýärka. Ýöne muňa ödem bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň raýatlarynyň sanyny gödeňde tutsak, Türkiýedäki bilam bu häzirki bar bolan bu problema çözgüt berjekmi, bermejekmi ullukan soraw döretdi. Bilişiňiz ýaly şuň küneçenni indi şu pasportlarynyň möhleti dolan ýa dolup barýan adamlar Türkmenistanyň konsullugyna ýa-da elçihanasyna ýüz tutanlaryna olaň ýumuşy şo bir günüň içinde ýa bir küçük günüň içinde bitirilýär, ýani pasportlarynyň möhleti uzaldyryp berilýär bolyn. Indi soňky wagtlar indi şol işi bir aýyň içinde, 2 aýyň içinde bitirip bilýär, ondan tiz bitirip bilýär zok diýip bahana tap başlapdyrlar. Indi bulam näme getiripdir? Bulam biziň raýatlanmady bir şu ara durar adamlary gözlemeklige getirýär. Ol ara durar adamlaram bar, hakykatdanam şolara bermeli pulunu berseň, olar sen ýumuşyňy bitirip berýär. Indi ol adamlar kimler? Onem üçin ara durar adamlar bir küçük günüň içinde şo ýumuşy bitirip bilýär. Onem üçin sen öýüdüň waraňda şo pasportyň möhletini uzaldyp beren oklar. Şo bir küçük günüň içinde. Ine şuňa ödem bir bir korrupsiýon schemaň ýüze çykanlygyny görkezýär. Ýöne şolam subut edildi. Onam subut eden kim? Bir küçük günlükde biziň şo Türkiýede iş alyp barýan blogerimiz Farhat Turdiýew şu pastypjorlugyň, şu korrupsiýon jenaýetçilikli schemaň üstüni açdy diýsegem ýalňyş bolmaz. Ol näde başdy? Pasportlaryň möhletini şo şeýdi pul berip, para berip uzaldan adamlar tapýar. Olaň üstülenem ýankylan kontaktyny tapýar şo ara durar adamdan. Ondan şolardan bir kuşsantyny jaň edipdir. Teklerine ýazyp alypdyr Farhat. Inne şolardanam käbirleri hatta şu konsullugyň howulsyna da dur. Şolagana öktem diýerler. Şolaganyň ady familiýasy belli däl. Öktem diýip tutýarlar. Ödeli baply. Ödem şu howlyň içine konsullugyň howulsynyň içinde gelip bir arkaýyn dur diýip kölegede. Eýlesine beýlesine garap, näme üçin otada dur? Şol pasportynyň möhletini uzaldyp bilmän çykar gözläp başlanlaryny şon tanaýan adamlar şon talga berýärler. Ana barsaň şol öktem sen ýumuşyňy bitirip berer diýip. Oňa bunlar näçe? 110 dollar diýär. Ýöne pasportyna möhür basyp şoň möhletini uzaltmak üçin. Ödem bir küçüğünün içinde de düzeltip berýär diýär şonu. Indi bu adam kim? Ne edip ol bular ýaly iş ýerine ýetirilýär. Göni konsullugyň howlusynyň içinde arkaýyn şonu para alyp şol işleri ýerine ýetirilýär. Şundan konsulluk bir habardyr öýdýärmi? Elbetde habarly. Bunam ýanky Farhat bu nomeryny tapyp jaň edýär. Sesenem ýazýar, suwda medýa şoň konsulluk bilen hyzmatdaşlykda şol iş alyp barýany. Alyan pulunyň göçürini anyklaýar. Bular şolar ýaly dikmeden beri ýene bir ýeriniň adam Aýbek Durduliýew diýär. Aýbek Durduliýew hem İstanbulda ýaşaýar, öýdem İstanbul'un Yeni Kapı rayonuna ýaşaýan eken. Oňlarky ýanky iş üçin alýanlarky 110 ýaş 120 dollar çegerew diýär. Ýanky ökdeminkiden bir adyrak ýok bar. Bolanam jaňa deňde tasdikleýär, dili bilen tasdikläpdir. Üçüncü biri ýene bir nemeti bar, dikmeti bar, ilçanaň dikmeti. Oň adyna Nazire diýerler, özi Kiprda ýaşaýar. Kipr'in Türk böleginde Demirgazyk Kiprda ýaşaýar. Demirgazyk Kiprgem şol paýtagty Lefkoşada, ýani Nikosiýa şäherinde. Buňam telefonyny tapyp Farhat jaň edipdir. Farhat jaň edýär, şo taýda sesem ýazylygy ýanky gepleşiginde tasdiklap otyr göni. Ödem kim bilen işleşýändigini maýdýar. Men niýe konsulluk bilen işleşemek, men niýe ilçana bilen işleşýän, niýe bitirýän iş üçin alýan pulum 140 dollar bilen 180 dollaryň arasynda. Narklaşyp otyr. Ilki bir bahana aýdýar, soň düşüren bolýar, soň soňuna da aýdýar. Şuň diýä ujundan niýe maňa galýany 20-25 dollar diýe galandy, men niýe ilçana berýän diýip gün aýdyp otyr. Ödem bir küçüğünün içinde de şol işi bitirip berýän bolsa diýmek şol ilçihana hakykatdan şo pulu alýar, ilçihana şo pulu da şo işi bitirip berýär. Olmasa ilçihana başga bir adamyň elinden kesekilen pasportyny almaga haky ýok.
Diýmek şol petdelep pasport eltilenni ilşana konsullugam şoň möhletine buzuldyp berýän bolsa, diýmek şo korrupsiýa gönnen göni ilşana hem konsullugam dahilligini örkezýär. Diýmek şo pullar hakykatdan hem konsulluk bilen ilşana işgärlerine gidýär. Şonun şu telefon gurrundaşlygına tasdiklap otýar. Inni 4-nji bir dikme konsulluk hem ilşana bilen hyzmatdaşlyk edýän. Olam Kiprde oturýar. Özü Türk asylly. Adyny Cemal Uluçay diye erkek adam, ayalam Türkmenistan'na ýal. Şoň ayalam konsulluk hemem ilşana bilen hyzmatdaşlyk edýän ayal bolup çykýar. Indi bularam bu erheley şol Kiprde gorama döreden bolup durlar. Ýa-ni Türkmen kultur ýardamlaşma derneği diýip. O derneğe näme üçin ulanýarlar? Ýa-ni korrupsiýon jenaýetçilikli işler amala aşyrmak üçin ulanýarlar. Şolan şu derneğine barsaň ýa-da jaň etseň näme hyzmatyň orada ýüz tutsaň, paralar narýalarda bitirýärler. Onam şu ilşany hem konsullugyny süýlen bitirýärler. O parany paýlaşýarlar. Telefon edeňde de tasdiklap otyrlar. Näme hyzmatyň bolsa men ilşany hem konsulluk bilen işiň bolsa men bitirýän diýip. Ine adamlar, ine şu jenaýetçiligiň üstü açyldy indi şu. Ýöne gynandyrýan ýeri ýene de şol Türkiýeň kanun goraýjy organlaryna, prokuraturasyna, sudyna ýetitseň, şu jenaýetçilikler aňyrsynda Türkmenistanyň diplomatik edaralary bar bolsa, ol iş ýolanany. Ýöne şu adyň öňünden kim alyp biler? Ýene de Türkmenistanyň raýatlary alyp biler. Sebäbi pul hödürleýän siz. Pul hödürlemek bilen hem siziň öýüňiz şu korrupsiýon edenetçiligi öýüňiz terk berýäňiz, öýüňiz ýol berýäňiz. Hödürlemek şu puly, öz kanun hukugyny talap edin, baranda näme üçin şu çakaçyny bir günüň içinde, 2 günüň içinde bitirýän işiňiz. Indi näme üçin bitirbilýäňiz? Şu garangyda akýanam bolsa bitirersiňiz diýip şu taýdan gaýtman durmaly, üýüşüp durmaly, gowukda durmaly. Para hödürlemeň. Kimdir bir şolar ýaly para alýan orada ýokmanýan ýaly farkadyň edýäli surat alyň, video alyň da şonan paş ediň, sosial ulgamlarda goýuň, iň bolmanda şonu adamlar bilsinler. Son kunlar Türkmenistanyň Ankaradaky ilçesi wezipesinden gidipmiş. Ya gittimik ya? Ýok gitmänmiş ýaly gurrunlar köpelli. Biraz gyzyklanyp gördük görýän hakykatdan hem şu barada maglumat tapyldy. Şu Türkmenistanyň Türkiýedäki adatdan naşar we dolu ygtyarly ilçesi diýilip atlandyrylýar da, onun wezipesi. İşanguly Amanlyýew ekonom ady ýakyn hakykatdan hem öz wezipesinden gidipdir. Bu arada biz nädip bildik? Bu arada şu 6-njy iýulda Türkiýe Daşary işler ministriniň ornwatary Yavuz Selim Kıran diýip ýeri bar. Şol özüniň Facebook sahypasynda şu arada maglumat goýupdyr hem surat goýupdyr. Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçesi İşanly Amanlyýew bilen hoşlaşyk duşugy diýilýär. Ýazylygy ingilisçe görünýär. Indi buň bilen hem görüşüňiz ýaly bir ilçi kim haýsata bilen, ilçi şu äýnekli. İşanly Amanlyýew diýip ýazsaňyz köpçük ýa maglumatlar şu taýdaky bir maglumatda şu taýda da ýazylygy haçan işe başlandygy, ilçi hökmünde 2016-njy ýylda ilçi hökmünde işe başlapdyr. 6 ýyl işden ondan birden urtutuşy wagt gidýär. Şoň birden işden gitmek wezipesinden gitmek näme bilen baglaşyk bolup biler. Ondan üstesine de ýene käbir bilermenler bir zada ünslerdiler. Näme şundur? Hoşlaşyk dawarasy Daşary işler ministrliginiň derejesinde geçirilmän, ministriniň özüniň derejesinde geçirilmän ministriň ornwatarlaryndan biri oň bilen duşuş geçirýär, hoşlaşýar diýýärdi. Bir aşaky derejelerde uradylan bol adam bolup çykdy. Diýmek ondan şol nähiller bir öz hereketi bilen alyp baran hereketi bilen gözden düşen ýaly görünýär. Niştaýda şol esasy şaklama döredýän adam şu soňky wagtlar hakykatdan hem Türkmenistanyň raýatlarynyň, şu Türkiýede ýaşaýan raýatlarynyň nägilelikleriniň artmagy, dürli meseleler boýunça. Üstesine de şol aktivistler geçen ýyl geçirmäge synanşan protest çäresine bilen baglanşykly ýüze çykan bir ýakymsyz wakalar hem boldy da. Şimdi şu geçen ýylyň awgustynyň birine konsullugyň öňünde şu protest çäreti geçiriljek bolanyna urulyp ýenjildi. Aktivistlerden bir topary soň olar ýa-ni tutsakhana salyndy, polisiýa organlary tarapyndan hem gaty gazaply daraldy, zat edildi. Soňra näme boldy şu zatlaryň aňyrsynda konsullugyň
özünün hem eli bardy görünni, sana werilipdir, kimiň tutulmalygy hakynda eýem öňünden düzülipdir o sanawlar. O tak barjaň adamdan kimdigini nirden bilipdirler olar. Näme üçin olar hem edem terrorçylykda aýplap sanaw didipdirler. Soňam şol günem ýanky blogerimiz Farhat Durduýew zor bilen konsullugyň jaýyna salyp onu ýenişdiler. Soňam onu gizlemek üçin hem konsullugyň binasyndaky ýanky kameralar işlemedi diýilen bolup soň görkezipdirler, taýak ýazgyny pozup aýrypdyrlar, soň prokuratura talap edenine, polisiýa talap edenine. O taýda konsulluk bilen ilşana maglumaty gapma garşy gelýär, çapra gelýär. Näme üçin? Ýanky prokuratura ilşana ýetipdi, Ankaradaky ilşana. İlşanaň berýän jogaby bütünle başga bolup çykýar. Bu diýär konsullukdaky kameralar diýär soňky bir näçe aý bary işlenok teknikini ýatarlyk ýüze çykdy diýär. Ona eğer konsulluğun öz aýdyşyna göre bir näçe saga düşüpdir. İlşanaň aýdyşyna göre bir näçe aýlap işlemendir. Şuňa ödem näme görkezýär şolar? Kollektiwleýin ýagdaýda ýürüýte planlaşdyryp birdatlar ýetişek bolýar aktivistlere garşy. Soňam edýän oýunlaram puja şykyp otyr, ýa-ki emelsiz bir oýunçyň oýnaýaly. Birdatlar ýetişek bolýarlar, onam öz ýa-ki sırtlar açylýar, netijede bagşlan bolýar. Indi şu atlan şu bolan wakalan öýde şoňa sebäp boldum ka ilçin birden ka urtut şolar ýaly ýogurda gitmegine ýa-da hakykatdan hem möhleti dolup onu ýerine çagyrdylar, bolan belli däl. Hatta şoň wezipeden gidenlik hakynda Türkmenistanyň resmi çeşmelerinde hiç ýeli maglumat hem berilen ok. Oň ýerine kim geljek o hakda da maglumat ýok. Ýöne şoň ýerine kim geleninde şoň etmeli işi näme? Şolar ýaly bolan maskaraçylyklardan Türkmenistanyň ýüzüni halat etmeli. Türkmenistan ýüzüni ýere talmajak bolsa, şol odolka alınıp barlan siýasatdan bütünle ýüze urmeli. Şolaň diplomatik siýasatyndan esas etmelärdi, öz raýatlarynyň aladasyny etmek, şo ýurtdaky öz raýatlarynyň aladasyny etmek. Emma bular raýatlaryň arasynda görünen owa. Raýatlaryň derdinden habar almakda olar görünen owa. Onu gotada olar näme işläp otyr? Halkyň dawan azabyndan gazanylan tölenýän salgydyň hasabyna aýlyk alyp otyrlar, öýlerim halk üçin işler eden oklar. Edýärler, näme edýärler? Diňe halka ýamanlyk etmege gerek gelende olar iki paýlaýaly. Emma halkyň derdine bir zadyň üstünden bir yaramakda olar görünen ok. Olar gözläp tapmaly, gözläp tapyp barjak bolsaň olaryň gapysyndan salynan ok. Gapysyndan salynan ýagdaýynda işiň bitirilen ok. Şoň üçin ýene-de eger şo köne siýasatyň dowam etmegini islemeýän bolsa biziň raýatlarymyz. Täze küýden suw soğuk diýipdirler. Şo täze ilçi gelen wadyna eýem şoň ýakasyndan tutup şoň dogry ýüze utalawarak işler ýal etmeli. Onu etmelen kim? Ýene-de siz adamlar. Neside ýetirjek bolan täzelikler biz umumyň şunlardan ibaret. Umumyň kanalymyzyň gepleşiklerini gollaýan bolsaňyz, abuna durmadyk bolsaňyz, gollaýan bolsaňyz laýyk basyň. Hem beýlek tanyş bilişlerini bilen paýlaşyň, hem öz pikirlerini hem biziň şu videomyň aşagynaky kommentariýa bölüminde galdyr. Şunuňçe de ünsert dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.